Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidentimiz arkadaly gahraman serdarymyzyň tagallalaryny netijesinde güneşli ýarymynyň her bir güni halk hakydasynda hemişelik galjak taryhy wakalary beslenýär. Hormat prezidentimiziň vilayata amala aşyran iş saparym şeýle wakalaryň biridir. Şu münasibetli Daşary vilayat häkimliginiň, Dinanlar Birleşiginiň, vilayat bölüminiň, vilayat saglygy goraş müdürliginiň, kardeşler rakalaşlarynyň, vilayat birleşmesiniň, demokratik agrar partiýalaryň, vilayat komitetleriniň, senagatçylar we telekeçiler hemde ýaşlar goramasynyň vilayat geňeşiniň bilelikde goramaklaryny hoşallyk maslahat geçirildi. Arkadaly gahraman serdarymyzyň halkymda peşkeş beren Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzda gurulýan durly maksatly binalaryň ýaşaýjy toplumlarynyň saglygy goraş idaralarynyň durmuş maksatly desgalaryň hasabyna owadur şäherleriň keşfi düýp göter özgerýär. Arkadaly gahraman serdarymyzyň vilayata amala aşyran bu saparym taryhy pursatlara baý boldy diýip maslahatda çykyş edenler bellediler. Hormat prezidentimiz vilayatda amala aşyrylýan işler, milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilşi, güneşli ýarymyzyň bu sebitini ösdürmek wezipeleri barada ýygydy ala dediýär. Şol wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi welaýaty durmuş ykdysady taýdan ösdürmek täze belentliklerine tarap önemli gitmäge mümkinçilik berýär. Daşary welaýatyna Balkan Daşawl Uğurbança ýokary voltly asma elektrik geçirjisiniň we elektrik beketläriniň Daşaw şäherine bina edilen döwrewap ýaşaýy jaýlarynyň açylyp ulanmagy bermegi hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahraman serdarymyzyň Daşary welaýatynyň ilatyna ýokary hili hyzmat etjek täze döwrewap ýolagçy awtobuslarynyň 200 sini sowgat bermegi şeýle-de Daşary welaýatynyň enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkezine Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mätäşagylara himayet bermek boýunça haýyr tahawatganasynyň serişdelerine Germaniýa Federasiýa Respublikasyndan satyn alynan 2 sany häzirki zaman dialog goşma kysymny gemedialis, ýagny emeli böwrek enjamynyň sowgat bermegi, durnukly ykdysady ösüşi hemde halkymyzyň awadan durmuşyny öpşetmek uğrunaky işleriň ýygydyra dawarlanan ýanyny nowata hyzek tasdiklady. Hormat prezidentimizin iş saparynyň gazanylýan netijeleri ýol boşly bagdalyga berjekdi hakyna maslahat anyk masalara galy beldirildi. Maslahatda ýurdumyzda güllä besilmekde ähli mümkinçilikleriň we şertleriň döwdürilýäni üçin hormat prezidentimize hemde gahraman arkadamyza alkyş hem hoşçalyk sözler aýdyldy. Maslahatyň ahyryna hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul edildi. Hoşalyk maslahatynda welaýatyň medeniýet we sungy dysatlarynyň joşkun çykyşlaryna ul orun berli. Şol çykyşlarda hormat prezidentimiň alyp barýan adyl syýasatynyň ösüşlerden ösüşlere barýan watanymyzyň bagtyar şuwunymyzyň wasfy belenten ýetirli. Bu maslahat adamlaryň ýürek buýsanjynyň we hoşalygynyň beýany urly. Dawarda gahraman arkadamda hemde arkadaly gahraman serdarymyza hoşalyk sözler aýdyldy.